Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşy Baky tarap ýurdundaky täderler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Şugun paýatymyzda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen resmi sapar bilen ýurdumda gelen Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda gepleşik geçirildi. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaralmasyň demesek başdy. Qırğız Respublikasynyň prezidentiniň arasynda Bakyda Türkmenistan resmi saparyna gelmegine nädetli hormatly mama Gürgüllü, hormatly başkany polkovnik Erdinazar. Erken Gün Ýurdumyza resmi saparlan gelen Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow Ozkent mehmanhanasynyň hormatly prezidentimiz bilen duşmak üçin resmi garşylanýyş dawratynyň geçirilýän ýerine geldi. Paýatymyzdaky garaşsyzlyk meýdançasyna hormatly prezidentimiz Qırğız Respublikasynyň prezidentini mehirli garşylady. Qırğız Respublikasynyň prezidenti bilen Qarasty Bakyda Türkmenistan paýtagty Aşgabat şäherine gelmegine nädetli hormatly mama Gürgüllü, hormatly başkany polkovnik Erdinazar. Hormatly prezidentimiz hemde Qırğız Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun hökümet wekiliýetiniň agdarlary bilen tanışdylar. Soňra hormat garawylynyň eskerleri dawral nizam bilen garaşsyzlyk meýdançasynyň geçdiler.
Sonra Türkmenistan'ın prezidentinin Oğuzhan Köşkler toplamına Türkmenistan'ın ve Kırgız Respublikasının hizmettaşlık katnaşıklarının belirttiklerine badalga verecek Türkmen-Kırgız gepleşikler geçirildi. Türkmenistan'ın prezidentinin Oğuzhan Köşkler toplamına iki yurdun devlet baydaklarının önüne resmi surata düşmek davrası boldy. Sonra iki yurdun prezidentlerinin arasında iki çak görünüşünde yukarı dereceli gepleşikler geçirildi. Hormatly mihman, hormatly doğunum, şeň ağzynamyň Kırgızstan Respublikasynyň prezidenti Sadyr Nurguljaýewiç. Salam aleykum. Doğunluk Türkmenistan'a hoş geldiniz. Çağılımızı kabul edildiğiniz için ve çünkü hem minnettarlığımızı bildiriyoruz. Уважаемый Садыр Нургулjaýewiç, рад вас приветствовать в вашем братском гостеприимном Туркменистане. Позвольте выразить вам благодарность, то, что вы приняли наше приглашение посетить с визитами членов вашей делегации, ваш братский Туркменистан. Мы в действительности придаем очень большое значение вашему визиту, как вы знаете, истории, корни, национальной традиции, особенности, даже менталитет у нас одинаковый. Мы сегодня исходим уже из новых сегодняшних реалий, которые складываются из международной политики в нашем двухстороннем формате. Это торгово-экономическое значение и культурно-гуманитарная сфера. Поэтому если дать ракурсу международной политики, мы по-братски вам всегда благодарны, потому что вы всегда поддерживаете наш позитивный нейтралитет. А как вы знаете, Туркменистан единственная в мире страна, где дважды была утверждена как позитивная нейтральная страна, и везде вы нас всегда поддерживали. Ну, конечно, в этих вопросах мы имеем взаимообоюдные взгляды, где мы тоже всячески поддерживаем. Но самое главное, что лежит здесь истинно политика открытых дверей. Это вопросы как стабильности и безопасности не только в регионе, и во всем мире. Двусторонний формат, вы знаете, мы всячески все делаем для улучшения наших отношений. Надо сказать правильно, что пока торгово-экономический оборот у нас не на том должном уровне, но я думаю, сегодняшние наши встречи, переговоры, конечно, дадут импульс и этим вопросам. Мы, конечно, коснемся и наших, как я сказал, уже гуманитарно-культурных вопросов, где тоже надо определить и, наверное, продолжать те устои, о которых мы сказали, чтобы уже знало будущее молодое поколение и продолжали устои наших дедов и прадедов. Как видите, очень много насыщенных вопросов. Я верю в то, что мы найдем с вами на фоне и как взаимоуважения, и взаимодоверия. А в этом нет никаких сомнений. И ваш визит, я думаю, будет хорошим и продуктивным. Так что еще раз хотел бы вас поприветствовать и сказать добро пожаловать в Ашхабад. Спасибо, уважаемый Урбангул Мелькулиевич. Рад вас приветствовать. Выражаю благодарность за приглашение посетить Туркменистан. Прежде всего выражаю глубокие соболезнования в связи с кончиной вашего отца, уважаемого Меликулы Бердымухамедовича.
Потеря отца – это большое горе. Я это хорошо знаю, поэтому искренне разделяю вашу боль и скорбь. Народы Кыргызстана и Туркменистана испокон веков поддерживали дружественные, родственные связи. Мы должны его продолжить. В этом году мы отмечаем 30-летие независимости наших государств и 29-летие установления дипломатических отношений. Убежден, что результаты сегодняшних переговоров придадут кыргызско-туркменскому сотрудничеству дополнительный импульс развития. Уважаемый Курбангулы Меликулевич, еще раз выражаю вам огромную благодарность за приглашение и теплый прием. Dostlukly birik-birige anışmak gadaýyna geçen gepleşikleriň başynda hormatly prezidentimiz we Kırgız Respublikasynyň prezidenti Türkmen-Kırgız gatnaşyklarynyň giň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Olar häzirki döwürde hyzmatdaşygyň strategik kädetine eýe bolup ösüşiň täze derejesine çykýar. Şeýlekem taraplar tewtary we halkara gün tertibiniň öýdara gyzyklanma bildirilýän wajyp meseleler boýunça pikir alşdylar. Soňra gepleşikler iki ýurduň resmi wekiliyetleriniň agdalarynyň gatnaşmagyna giňişleýin döwümde dowam etdi. Assalamu alaikum, hormatly mihman, dostumuz, doganymyz. Siziň alheretiňiz Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Nurgojaýewiç şeýlem wekiliyetiň agdalary. Уважаемый Садыр Нургожаевич, сердечно приветствую вас и членов вашей делегации в Туркменистане. Это ваш первый официальный визит в нашу страну в качестве президента Кыргызской республики, что, конечно, придает особую значимость сегодняшней встречи. В ее ходе нам предстоит, как говорится, сверить часы, дать оценку состоянию двухсторонних связей, обсудить и наметить перспективы дальнейшего сотрудничества. Но прежде чем перейти непосредственно к темам переговоров, я бы хотел, пользуясь этой возможностью, еще раз поздравить вас, уважаемый Садыр Нургожаевич, и в вашем лице весь народ Кыргызстана с успешно проведенным в апреле этого года референдумом по проекту новой Конституции. Жители страны сделали ответственный и мудрый выбор, проголосовав за укрепление государственности, прогрессивной реформой с опорой на исторический фундамент, многовековые национальной традиции и устои. Эти ценности нам близки и понятны, и я уверен, что такая общность создает дополнительные предпосылки для сближения, сотрудничества и конструктивного партнерства двух братских народов и государств. Уважаемый Садыр Нургожаевич, говоря о концептуальных основах туркмено-кыргызских отношений, хотел бы в первую очередь подчеркнуть, что они обусловлены взаимопониманием как во взглядах на приоритеты и перспективы двухстороннего взаимодействия, так и на тенденции регионального и международного развития. Туркменистан и Кыргызская республика выступают в единых позициях по таким ключевым вопросам. Глобальная повестка как сохранение и поддержание всеобщего мира и стабильности, противодействие угрозам международного терроризма, разоруженческая проблематика и урегулирование ситуации в Афганистане. Наши страны тесно сотрудничают в авторитетных международных и региональных структурах Организации Объединенных Наций, Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, Содружестве независимых государств, Организации экономического сотрудничества. Мы координируем свои шаги на международной арене, поддерживаем друг друга, и это приносит видимые результаты, положительно влияет на ход процессов в регионе и в мире.
Сотрудничество Туркменистана и Кыргызстана выступает сегодня важным фактором устойчивого и позитивного развития процессов на пространстве Центральной Азии. Речь идет в первую очередь о его видении нашими странами как региона свободного от конфликтов и конфронтаций, надежного звена долгосрочной стабильности в Азии, арены широкого международного партнерства. Туркменистан твердо выступает за то, чтобы все проблемы в нашем регионе решались исключительно мирными средствами, на принципах на добрососедство, взаимное уважение, равноправие и учет интересов друг друга с опорой на нормы международного права и устава Организации Объединенных Наций. И с этой целью мы видим важной задачей задействовать в работе регионального центра Организации Объединенных Наций по превентивной дипломатии для Центральной Азии, поддерживать инициативы по созданию действенных механизмов предупреждения конфликтных ситуаций, расширению регионального взаимодействия в формате политических консультаций. В этом контексте хотел бы отметить значимость консультативных встреч глав государств Центральной Азии. Данный формат политического общения представляет собой новый этап в многоплановом сотрудничестве 5 государств. Он призван обеспечить необходимые условия для их стабильного и устойчивого развития, налаживания эффективных механизмов многостороннего взаимодействия, формирования жизнеспособных схем и моделей интеграции Центральной Азии в мировые процессы как региона, привлекательного для широкого международного партнерства политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной областях. Актуальным в контексте сотрудничества Туркменистана и Кыргызстана как на двухстороннем уровне, так и в международном формате является и взаимодействие в экологической и природоохранной тематике. Здесь убежден, нам необходимо существенно активизировать совместную работу по противодействию негативным последствиям изменения климата, бережному и рациональному использованию водных ресурсов Центральноазиатского региона и решению вопросов аральской проблематики. В этом контексте необходимо продолжать двигаться дальше, претворить в жизнь совместно принятые решения и полноценно задействовать потенциал международного сообщества, прежде всего Организации Объединенных Наций и ее специализированных органов. Традиционно важное место в наших переговорах занимает афганская тематика. Мы хотим видеть Афганистан мирным и процветающим государством, добрым соседом и партнером всех стран региона. Очевидно, что окончательное урегулирование ситуации в этой стране достижимо только мирными и политическими средствами. Сегодня на фоне вывода из Афганистана международного воинского контингента с особой актуальностью встает и вопрос о создании эффективных политико-дипломатических механизмов с участием авторитетных международных организаций, в первую очередь Организации Объединенных Наций и ее специальных институтов. Считаю, что роль Туркменистана и Кыргызстана в этом процессе значима и очень ценна. Взаимодействие наших стран на афганском направлении способно принести большую пользу в контексте международных усилий по нормализации политической ситуации в Афганистане, восстановлению его экономики и социальной сферы, широкого вовлечения Афганистана в систему региональных и мирохозяйственных связей. Уважаемый Садыр Нурбажаевич,
Туркменистан придает большое значение расширению и качественному развитию торгово-экономических связей с вашей страной. Рассматривает Кыргызстан как значимого и перспективного партнера. Ну, здесь нужно прямо все-таки сказать, что несмотря на определенный рост товарооборота в этом году, в целом уровень двухстороннего сотрудничества не может считаться высоким ни по структуре, ни по объемам. Тем важнее сделать и совместно тщательный и объективный анализ существующих положений дел в этой сфере, выявить и устранить препятствия, которые мешают нам полноценно взаимодействовать, определить те направления, где наши возможности могли бы использоваться в полной мере. Здесь мы много ожидаем от более эффективной деятельности туркмено-кыргызской межправительственной комиссии по торгово-экономическому, научно-техническому и гуманитарному сотрудничеству. В настоящее время ведутся подготовительные работы по организации очередного 5-го его заседания. И считаю, что будет целесообразным дать именно ответственным ведомствам поручение ускорить процедуру подготовки, провести это заседание в самое ближайшее время. Туркменистан готов и к значительному расширению сотрудничества с Кыргызстаном в сфере промышленной кооперации, торговли продукцией агропромышленного комплекса, текстильной промышленности, химической индустрии, сжиженным газом, синтетическим бензином, ну и другими многими товарами. Предлагаем также и оказать государственное содействие в привлечении туркменских и кыргызских компаний к участию в совместных инвестиционных проектах, осуществляемых на территориях наших стран. В целом, считаю нужным значительно повысить уровень партнерского взаимодействия и по линии бизнес-сообществ, организовать регулярные контакты между предпринимателями и проводить совместные выставки товаропроизводителей. Как известно, в настоящее время обсуждается вопрос открытия торгового центра Туркменистана в Бишкеке. Это очень хорошая инициатива, и, думаю, ее надо поддержать. В свою очередь, готовы оказать содействие в организации и работе аналогичной структуры Кыргызстана в нашей столице. Важнейшим направлением нашего сотрудничества является энергетика. Речь идет, в частности, о поставках туркменского природного газа и электроэнергии в Кыргызстан. Мы готовы удовлетворить потребности вашей страны и предметно обсудить технические, организационные и другие параметры поставок при необходимости по согласованию с транзитной страной. И было бы целесообразным организовать трехстороннюю экспортную встречу. Приоритетным сотрудничеством Туркменистана с Кыргызстаном сегодня выступает транспортная сфера. И считаю, что усилия наших стран могут и должны быть направлены на достижение главной цели, то есть создание мощной и современной инфраструктуры, которая бы обеспечила объединение транспортных систем как Азии, Европы и Ближнего Востока. В частности, Туркменистан готов к совместной работе по транспортному коридору, который бы соединил наши страны с выходом на Каспийское море. На состоявшемся в августе 2019 года в городе Туркменбаши первом Каспийском экономическом форуме была отмечена решающая роль Каспийского региона и сопредельных зон, в первую очередь Центральной Азии, в формировании стратегического пояса транспортно-транзитного партнерства по линии Восток-Запад. Считаю, что государствам нашего региона
не имеющим прямого выхода к Мировому океану, нужно максимально использовать возможности портовой инфраструктуры Восточного Каспия для экспорта своей продукции на рынке как Европы, России, Закавказья, Ближнего и Среднего Востока. И Туркменистан готов обсудить использование в интересах Кыргызстана мощностей нового международного порта Туркменбаши на благоприятных условиях. Далеко и не реализованы возможности внутрирегионального транспортного сообщения. Конечно, уже есть примеры совместного осуществления ряда проектов в этой сфере, но говорить о системной работе по превращению Центральной Азии в современный, комбинированный, высокоэффективный транспортный узел пока рано. Стоит вплотную заняться этими проектами и объединять усилия по развитию транспортно-транзитных коридоров и логистики. Большое значение в двухстороннем сотрудничестве играет культурно-гуманитарная, научно-образовательная тематика. История взаимоотношений наших народов насчитывает не одно столетие. Для историков, этнографов, литературоведов открываются целые пласты для совместной работы по возрождению богатейшего наследия туркмено-кыргызских исторических связей. Необходимо активизировать контакты по организации фестивалей, дней культуры в обеих странах, наладить регулярные связи между представителями как творческой и научной интеллигенции. В этой связи предлагаем рассмотреть возможность организовать при наличии благоприятных условий перекрестных дней культуры в 2022 году. Хотел бы я особо отметить благотворный характер сотрудничества наших стран и в деле возрождения национально-исторических спортивных традиций. Я имею в виду регулярное проведение всемирных игр кочевников, и инициатором которых выступил Кыргызстан. Туркменистан с готовностью откликнулся на приглашение принять в них участие. На протяжении тысячелетий кочевые народы создавали уникальные материальные и духовные ценности, давали миру прекрасные образцы и принципы, основанные на мужестве, благородстве, высоких нравственных ориентирах. Кочевники являются создателями обширных и сильных государств, раскинувшихся на огромных пространствах и оказавших огромное влияние на весь ход мировой истории и развития человеческой цивилизации. И сегодня этот бесценный исторический багаж возрождается уже на новом фундаменте. Уважаемый Садыр Нургожаевич, сегодняшняя встреча с вами, переговоры в составе такой компетентной делегации наглядно демонстрируют, что отношения Туркменистана и Кыргызской республики строятся на прочном фундаменте добрососедства, равноправия и взаимного уважения. Развивается на ясных и понятных принципах осознания совместного потенциала в деле поддержания мира и безопасности, развития торгового, экономического, инвестиционного и культурно-гуманитарного взаимодействия. Я уверен, что ваш первый визит в Туркменистан еще больше укрепит братские, дружественные, двухсторонние связи, привнесет в них должную конкретику и даст новые ориентиры для нашей дальнейшей совместной работы. Я признателен вам и всем членам вашей делегации за проведенную результативную работу, конструктивный настрой и готовность сделать все необходимое для упрочения добрососедства, дружбы и сотрудничества между Туркменистаном и Кыргызстаном. Благодарю за внимание.
хотел бы с большим уважением предоставить слово Садыру Нургазаевичу. Спасибо, уважаемый Гурбангулы Мяликулыевич, уважаемые члены делегации. Прежде всего, искренне признателен за приглашение посетить Туркменистан с официальным визитом. На благодатной и прекрасной туркменской земле кыргызская делегация в полной мере ощущает сердечное гостеприимство и теплое радушие наших туркменских братьев. В этом году Туркменистан отмечает 30-летие своей независимости, а также беломраморный город Ашхабад отмечает 140-ю годовщину своего основания. Сердечно поздравляю братскую страну с этими важными и знаменательными датами. Пользуясь случаем, хочу поздравить Туркменистан с успешным проведением выборов в Халк Маслахаты Милли Кеңеш Туркменистана, которые состоялись 28 марта текущего года, и избранием Гурбангулы Мяликулыевича его председателем. Это является ярким свидетелем твердой поддержки туркменского народа проводимой политики, направленной на процветание страны. Уверен, что проводимые под вашим мудрым и дальновидным руководством реформы в законодательной ветви власти Туркменистана послужат дальнейшему развитию страны и достижению поставленных целей во благо процветания народа дружественного Туркменистана. Уважаемый Гурбангулы Мяликулыевич, по вашей инициативе 2021 год провозглашен годом Туркменистан, Родина мира и доверия. Принята резолюция Генеральной Ассамблеи ООН 2021 год, Международный год мира и доверия. В этом контексте Туркменистан вносит свой большой вклад в поддержание мира, стабильности и обеспечение безопасности в регионе и за его пределами. Уважаемые члены делегации, Кыргызская республика и Туркменистан – близкие друзья, стратегические партнеры и братские страны. В Кыргызстане искренне радуются успехам и достижениям Туркменистана. С глубоким удовлетворением хочу отметить, что кыргызско-туркменское сотрудничество динамично развивается. Между нашими странами нет никаких политических противоречий. Имеются новые перспективные возможности в сферах торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, а также полное взаимопонимание и близость позиций по целому ряду актуальных международных и региональных вопросов, среди которых вопросы мира, безопасности, борьбы с новыми вызовами и угрозами. Мы осуществляем тесное взаимодействие в рамках международных организаций, таких как ООН, ОБСЕ, СНГ, Организация экономического сотрудничества и Совет сотрудничества тюркоязычных государств. Пользуясь случаем, хотел бы пожелать туркменской стороне успехов в рамках председательства в Организации экономического сотрудничества. Уверен, что совместными усилиями мы обеспечим дальнейшее наращивание всего комплекса двусторонних связей, а также конструктивного сотрудничества в рамках международных организаций и региональных объединений. За последние годы дружеские и братские взаимоотношения между нашими странами, основанные на многовековой истории, общих традициях, языке и культурно-духовном наследии, вышли на новый уровень долгосрочного стратегического сотрудничества. Поступательно наращивается двусторонняя договорно-правовая база, включающая в себя документы в политической, экономической и культурно-гуманитарной сферах. Сегодня мы подпишем ряд важных двусторонних документов в торгово-экономической сфере, в области энергетики, образования, культуры, спорта и молодежной политики, а также по сотрудничеству внешнеполитических ведомств. Хочу заверить, что Кыргызская республика остается полностью приверженной курсу, направленной на углубление и расширение двусторонних отношений с Туркменистаном. Со своей стороны
выражаю готовность приложить максимальные усилия для дальнейшего упрочения и раскрытия имеющихся большого потенциала двустороннего партнерства. Уважаемые участники встречи, во время состоявшейся беседы в узком формате мы с уважаемым Гурбангулу Меликулиевичем обстоятельно обменялись мнениями по широкому кругу вопросов двусторонних отношений. Состоялся содержательный и конструктивный разговор. Одним из приоритетных направлений нашего взаимодействия является дальнейшая активизация торгово-экономического сотрудничества. У нас имеется значительный потенциал в области торговли, энергетики, транспорта и агропромышленного комплекса. Отрадно отметить, что в прошедшем 2020 году и в начале текущего года наблюдается рост товарооборота между Кыргызстаном и Туркменистаном. В экономическом сотрудничестве мы надеемся на широкое участие туркменского бизнеса в инвестиционных проектах Кыргызстана. В Кыргызской республике для этого имеются все необходимые условия и возможности. Хотел бы отметить, что в экономическом взаимодействии двух стран большая роль отводится межправительственной кыргызско-туркменской комиссии по торгово-экономическому, научно-техническому и гуманитарному сотрудничеству. Считаю, что данная комиссия должна не только продолжить свою активную деятельность, но и расширить форматы двустороннего взаимодействия. Также одним из перспективных направлений сотрудничества является взаимодействие в сфере туризма. Кыргызская сторона считает целесообразным разработать и подготовить двусторонний документ в данном направлении. Большой потенциал в кыргызско-туркменских взаимоотношениях имеет легкая промышленность, где мы намерены объединить проверенное временем качество туркменского текстиля с возможностями кыргызской швейной отрасли. Два наших братских народа имеют глубокие исторические и духовные корни, схожесть языков и культурных традиций. Их сохранение, а также дальнейшее углубление кыргызско-туркменских гуманитарных связей имеет важнейшее значение. Принимая во внимание, что духовное сближение двух народов способствует укреплению традиций, дружбы и добрососедства между кыргызским и туркменским народами, хотел бы предложить провести взаимные дни культуры по мере улучшения ситуации, связанной с распространением пандемии COVID-19. В заключение хочу еще раз подтвердить, что дальнейшее расширение взаимовыгодного сотрудничества по широкому спектру кыргызско-туркменских отношений в полной мере отвечает интересам Кыргызской республики и Туркменистана. Пользуясь случаем, приглашаю вас, уважаемый Гурбангулу Меликулиевич, посетить Кыргызскую республику с официальным визитом в любое удобное для вас время. Уверен, что ваш визит в Кыргызстан сыграет огромную роль в дальнейшем углублении двусторонних отношений, придаст дополнительный импульс в расширении и продвижении двустороннего сотрудничества. Спасибо за внимание. Кеңешчен düzümde gepleşikleri tamamlanandan soň iki taraplaryň resmi namlary gol çekmekde barasy boldy. İki ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Gorunluk ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň adatdan daşary ýagdaýlar ministrliginiň arasynda 2021-2025 ýyllarda hyzmatdaşyk etmek boýunça çäreleriň meýilnamasyna Türkmenistanyň sport baradaky döwlet komiteti bilen Kırgız Respublikasynyň hökümetiniň ýanynaky Döwlet Beden Terbiyesi Sport Agentliginiň arasynda 2014-nji ýylyň 11-nji noýabrynaky Beden Terbiyesi sport lugamyna hyzmatdaşyk etmek hakyndaky alaşygy durmuşa geçirmek boýunça Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Medeniýet, Maglumat, sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň arasynda 2021-2024 ýyllar üçin sport babatda çäreleriň meýilnamasyna Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Medeniýet, Maglumat, sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň arasynda ýaşar syýasaty babatda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama 2014-nji ýylyň 11-nji noýabrynaky Medeniýet babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Medeniýet, Maglumat, sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň arasynda alaşygy durmuşa geçirmek boýunça 2021-2023 ýyllar üçin çäreleriň meýilnamasyna
Türkmenistan'ın televiziya, radio gepleşikleri we kinematografiya baradaky Döwlet Komiteti bilen Kırgız Respublikasynyň Medeniyet, Maglumat, Sport we Ýaşar Teatry ministrliginiň arasynda film öýrendirmek we teleradio gepleşikleri babatda birlikde hyzmatdaşyk etmek hakynda alalaşygy üýtgetmeler we goşmaçary gezmek hakynda tesgirinama Türkmenistanyň Obagjylyk we Daşky Goşaw goramak ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Ekologiýa we Klimat boýunça Döwlet Komitetiniň arasynda Daşky Goşaw goramak boýunça hyzmatdaşyk etmek babatda ýöwara düşünmek hakynda gaýtnama Türkmenistanyň Energetika ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Energetika we Senagat ministrliginiň arasynda ýöwara düşünmek hakynda gaýtnama Önümçük kooperasiýa hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Kırgız Respublikasynyň hökümetiniň arasynda alalaşygy Türkmenistanyň hökümeti bilen Kırgız Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň arasynda 2021-2023 ýyllar üçin tüwda ykdysady hyzmatdaşlygyň maksatnamasyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen Kırgız Respublikasynyň Daşary işleri ministrliginiň arasynda 2021-2022 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek maksatnamasyna raýatlaryň birek-birenkä gitmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Kırgız Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşygy üýtgetmeleri we goşmaçary gezmek hakyndaky tesgirinama Mar vilayet häkimligi bilen Kırgız Respublikasynyň hökümetiniň Çuйsk oblastyndaky ygtyýarly wekiliniň diwanynyň arasynda hyzmatdaşyk etmek hakynda ähtnama gol çekildi. Şeýlekem Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Instituty bilen Razzakow adyndaky Kırgız Döwlet Teknik Universitetiniň arasynda ýöwara düşünmek hakyndaky ähtnama hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasy bilen Kırgız Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Durmuş Akademiýasynyň arasynda ýöwara düşünmek hakyndaky ähtnama alşyldy. Soňra dawara gatnaşyklaryň şowhunly el çarpışmalary bilen Türkmenistanyň hemde Kırgız Respublikasynyň prezidentleri bilelikdäki beýannama öz gollaryna goýdular. Soňra iki ýurdun prezidentleri medeniýet wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Уважаемые представители средств массовой информации, прежде всего хотел бы выразить признательность уважаемому президенту Кыргызской республики и всем членам его делегации за конструктивные переговоры, которые прошли в атмосфере открытости, взаимного доверия и понимания. Это первая встреча в двухстороннем формате с уважаемым Садыром Нургазаевичем в качестве главы Кыргызстана. И я могу с полным основанием сказать, что она показала обоюдную готовность придать новые качественные импульсы сотрудничеству наших стран в различных направлениях, а также наличие для этого больших возможностей и потенциала. Важное место в ходе переговоров было уделено вопросам укрепления всеобщего мира, стабильности и безопасности. Мы подтвердили твердую приверженность урегулированию всех споров на основе признанных норм международных прав и устава Организации Объединенных Наций. Признали необходимым продолжить тесное взаимодействие в двухстороннем формате и в рамках международных организаций в решении таких актуальных проблем, как разоружение, противодействие международному терроризму, трансграничной организованной преступности, незаконному обороту наркотиков. Особое внимание на переговорах и было уделено процессам в Центральной Азии. Сотрудничество и честное взаимодействие между Туркменистаном и Кыргызстаном сегодня объективно выступает в качестве важного конструктивного фактора их позитивного развития. Здесь позиции наших стран понятны, неизменны и принципиальны. Мы выступаем за создание прочных и эффективных механизмов, которые бы обеспечивали мир и безопасность в Центральной Азии, укрепление добрососедства, дружбы и сотрудничества между государствами региона и его эффективную интеграцию в мирохозяйственной связи.
В этом контексте мы подчеркнули и значимость нового формата регионального взаимодействия, консультативная встреча глав государств Центральной Азии. Была и обсуждена ситуация в Афганистане. Следует отметить схожесть подходов туркменской и кыргызской сторон к решению афганской проблематики. Мы едины во мнении, что урегулирование в Афганистане возможно только мирными и политическими средствами на основе широкого общенационального диалога. И при этом считаем, что миротворческий потенциал международного сообщества и прежде всего Организации Объединенных Наций в Афганистане должен быть задействован более активно и широко. Помимо вопросов мира и безопасности, мы продолжим координацию наших усилий по такому важнейшему направлению глобальной повестки, как устойчивое развитие его составной части. Энергетическая безопасность, развитие международного транспортно-транзитного сообщения, экология и защита окружающей среды. И вот в этом контексте Туркменистан готов рассматривать все конструктивные инициативы и предложения, нацеленные на развитие сотрудничества с Кыргызстаном в энергетической и транспортно-транзитных сферах. И в частности, наши страны будут координировать усилия по формированию стратегического пояса транспортно-транзитного и логистического партнерства по линии Восток-Запад. Работать с потенциальными партнерами на региональных и мировых площадках, специализированных международных организациях и финансовых институтах. В ходе переговоров обсуждались вопросы торгово-экономического сотрудничества, и мы пришли к общему мнению о необходимости наращивания взаимодействия в этой сфере в соответствии с имеющими у двух государств большими потенциальными возможностями. Мы договорились предметно рассмотреть меры по расширению и диверсификации взаимной торговли, активизации инвестиционной политики для выхода на совместные масштабные проекты промышленной кооперации в сфере услуг и в аграрном секторе. И в этом контексте придаем важное значение наращиванию деловых связей между бизнес-сообществами двух стран. В ходе встречи мы подтвердили важность активизации двухсторонних контактов и в культурно-гуманитарной сфере. Достигнута договоренность о продолжении сотрудничества в этом направлении, обеспечении всех необходимых условий для проведения в обеих государствах на регулярной основе мероприятий с участием как деятелей литературы, кинематографа, музыкальных коллективов и организации спортивных соревнований. Было и отмечено наличие у Туркменистана и Кыргызстана большого потенциала научной и образовательной сферах, то есть в деле возрождения богатейшего культурно-исторического наследия наших народов. Уважаемые друзья, дамы и господа, для Туркменистана Кыргызская республика – это важный и надежный партнер, отношения с которым мы выстраиваем на долгосрочную перспективу. И у обеих сторон есть понимание и убежденность в том, что тесное, многоплановое сотрудничество двух государств осуществляется во благо наших народов и отвечает их коренным интересам, способствует стабильности и развитию региональных и международных процессов. И в своих отношениях Туркменистан и Кыргызстан опираются на богатый исторический опыт,
сложившиеся у наших народов традиции братства, дружбы, добрососедства, уважения друг к другу. И мы радуемся успехам Кыргызстана и отмечаем усилия его руководства, направленные на укрепление государственности, проведение прогрессивных реформ в общественной и политической жизни. И, пользуясь случаем, я еще раз поздравил Садыра Нургажаевича и его в лице весь народ Кыргызстана с успешно проведенным в апреле этого года референдумом по проекту новой конституции страны. Мы глубоко удовлетворены результатами состоявшихся сегодня переговоров и по итогам которых был подписан солидный пакет двухсторонних документов. Хотел бы выразить уважаемому президенту Кыргызской республики и членам его делегации искреннюю признательность за проведенную большую работу, а также передать народу Кыргызстана самые добрые пожелания мира, благополучия и процветания. Благодарю за внимание. Уважаемый Гурбангулы Мяликулыевич, уважаемые представители средств массовой информации, сегодня у нас с уважаемым президентом Туркменистана Гурбангулы Мяликулыевичем прошли весьма насыщенные и плодотворные переговоры. В дружеской и доверительной атмосфере мы обсудили ключевые вопросы развития кыргызско-туркменских отношений, перспективы дальнейшего расширения и углубления стратегического партнерства в политической, торгово-экономической, транзитно-логистической, культурно-гуманитарной и других сферах взаимодействия, а также обменялись мнениями по актуальной региональной и международной проблематике. По многим из них пришли к взаимному пониманию, достигли договоренностей с учетом интересов обеих сторон. По некоторым вопросам наметили дальнейшие пути решения. Мы подтвердили долгосрочный стратегический характер нашего сотрудничества и выразили готовность сделать все необходимое для его упрочения и раскрытия большого потенциала двустороннего партнерства. Мы сосредоточили свое внимание на тех направлениях, где совместные усилия способны дать наибольший эффект. Прежде всего, речь шла о торгово-экономических и инвестиционных связях, сотрудничестве в экономической, в энергетической, транспортно-логистической, агропромышленной сферах. В целях диверсификации торгово-экономического сотрудничества выразили стремление к наращиванию взаимной торговли, открытию совместных предприятий и развитию промышленной кооперации. Сегодня мы с уважаемым Гурбангулом Мяликулыевичем обменялись мнениями по международной и региональной тематике, представляющей взаимный интерес. Наши государства занимают совпадающие или близкие позиции по многим ключевым вопросам международной политики. Мы всегда поддерживаем инициативу друг друга. Обсудили вопросы, связанные с предстоящими мероприятиями, в том числе по организации очередной консультативной встречи глав государств Центральной Азии. Также рассмотрели вопросы расширения договорно-правовой базы двустороннего взаимодействия. По итогам встречи подписан ряд документов в торгово-экономической сфере, в области образования, культуры, спорта и молодежной политики, а также по сотрудничеству внешнеполитических ведомств. Учитывая культурно-историческую и языковую общность наших братских народов, мы подтвердили приверженность дальнейшему развитию сотрудничества в сферах культуры, науки, образования, здравоохранения, туризма и спорта. Приветствовали проведение взаимных дней культур
с учетом улучшения эпидемиологической ситуации в странах. Пользуясь случаем, еще раз хочу поздравить туркменский народ по случаю успешного проведения выборов в парламент Туркменстана и избранием Гурбангулы Миаликулиевича председателем Халк Маслахаты. Это является ярким свидетельством твердой поддержки туркменского народа, проводимой мудрой и дальновидной политики во благо процветания Туркменстана. Уважаемый Гурбангулы Миаликулиевич, уважаемые представители средств массовой информации, в завершении хочу выразить удовлетворение итогами состоявшихся переговоров. Сегодня Кыргызстан и Туркменстан продемонстрировали свою приверженность и стремление к тесному и многоплановому диалогу, что отвечает коренным интересам народов наших стран. Уверен, что все наши договоренности и обсужденные вопросы будут успешно реализованы. В этой связи нам предстоит еще многое сделать, и у нас есть и желание, и стремление развивать динамичное и взаимовыгодное плодотворное сотрудничество с братским Туркменстаном по всем направлениям. Сегодняшний визит – это показатель высокого уровня кыргызско-туркменских отношений и подтверждает, что в лице Туркменистана Кыргызстан имеет надежного друга и стратегического партнера. Особую признательность выражаю президенту Туркменистана, уважаемому Гурбангулу Миаликулиевичу, за готовность к углублению сотрудничества с Кыргызстаном и оказанное гостеприимство и радушный прием. Спасибо вам, уважаемый Гурбангулу Миаликулиевич, за помощь, за все. Спасибо за теплый прием. Sonra bilet mertebeli mehmanın hormatyna resmi günörtanlyk nakar berildi. Onun başyna Türkmenistanyň hemde Kırgız Respublikasynyň prezidentleri söz söylediler. Günüň ikinji ýarymynda Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow paýtagtymyň halkara howa menziline geldi we ýurdumyzda bolan resmi saparyny tamamlap watanyny urady. Indi bolsa Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň hemem Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň bilelikdäki beýannama bilen tanış edýäs. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň şaharma boýunça 2021-nji ýylyň 27-nji 28-nji iýunyny Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň Türkmenistana resmi sapar boldy. Dostluk we özara ananşmak ýagdaýyna geçen gepleşikden dowamyny döwletleň başlanlary strategik hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny hemem ony mundan berýän puturlandyrmagyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmen Kırgız gatnaşyklarynyň tutuş toplumyna seretdiler hemem özara gyzyklama bilirleýän möhüm halkary we sebit meseleler boýunça pikir alşdylar. Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedow hemem Kırgız Respublikasynyň prezidenti Japarow syýasy, sowda, iqtisady we medeni ansanperwer ulardan iki taraplaryň gatnaşyklaryny depkinli oňuň ösüşini bellemek bilen Türkmenistan bilen Kırgız Respublikasynyň arasynda 2018-nji ýylyň 23-nji awgustyny Aşgabat şäherinde gol çekilen strategik hyzmatdaşyk, dostlugy we ananşmagy puturlanmak hakyny jarnamany hemem Türkmenistan bilen Kırgız Respublikasynyň arasynda 2014-nji ýylyň 11 noýabrynda Aşgabat şäherinde gol çekilen dostluk, özara düşünmek we hyzmatdaşyk hakyny şertnamany gollanyp Türkmenistanyň we Kırgız Respublikasynyň garaşdygynyň öňde duran 30 ýylyna möhüm ähmiýet berip, iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan berýärde giňeltmäge hemem çuňlaşdyrmaga çalışyp, şu aşagdakylary beýan etdiler. Türkmen Kırgız gatnaşyklary taryhy taýdana dostluk, doganlyk, hoşniyetli goňşuluk we iki halkyň çuň ruhy baglanyşyna esaslanýar. Prezidentler Türkmen Kırgız syýasy gatnaşyklaryny sowda, iqtisady hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň hemem puturlandyrmagyň, şeýle hemem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny şertnama hukuk biniýadyny giňeltmegiň möhümdigini tasdiqladiler. Hemem Türkmenistan bilen Kırgız Respublikasynyň arasynda belend ýokary we beýleki derejelerde ananşykly we netijeli gatnaşyklary mundan berýän çuňlaşdyrmak, hemem doganlyk gatnaşyklaryny ösdürmek ugruna çykyş etdiler. Döwletleň başlanlary COVID-19 koronavirus pandemiýasyna hemem terrorçylyk we ekstremizm, beýkanun migrasiýa we adam sowdasy, ýaraglan beýkanun sowdasy, neşe terişleriniň durunşy hemde kiber hukuksyzlyk ýaly. Häzirki döwrüň beýleki hökümlerine garşy göreşdi iki ýurdyň hyzmatdaşlygyny ýoly goýmagyň hemem berkitmegiň zerurdygyny nykdadylar.
İki taraplayın xizmataşığın mühimi düzüm bölü hükmünde Türkmenistan'ın Milli Kengeşi bilen Qırğız Respublikasının Jogorka Kengeşinin arasında qatnaşıkları işleştirmenin ähmiýeti belenildi. Şununla bağlıqda iki yurdun parlamentlerinin derejesinde saparları arşmak arkalı parlamentara xizmataşığı işleştirmenin aýratyn ähmiýeti tasdiqlandy. Xizmataşığın dürlü uğurlarını iki taraplayını qatnaşıkları ösürmek boyunca utqoşturucu idare hükmünü Sewda iqtisadi almatsiynik we insan pergor xizmataşık boyunca hökümetara Türkmen Qırğız toporunun işini mundan belägäme güýçlendirmegiň hemem oňa netijelerini ýokalandyrmagyň zerurdygy bellenildi. Prezidentler xizmataşığın geljegi has uly bolan uğurlaryny kesgetlemek hemem amala aşyrmak, şol sany bilelikdäki kärhanlary döretmek hemem maýy goýum taslamalaryny durmuşa geçirmek arkaly ykdysady almy tehnik insan perwer xizmataşygy munun belägem ösürmek üçin tagallalary birleşdirmegiň zerurdygyny tasdiqladylar. Telekeçilik iş üçin amatly ykdysady, mali we hukuk şartlaryny döretmegiň, haritleri hemem hyzmatlary dünýä bazarlaryna çykarmak mümkinçiliklerini ýokalandyrmagyň, taraplaryň çäklaryna geçirilýän halkara sergi çäragyna gatnaşmagyň, iki ýurduň iş öýür toporlarynyň arasyna gatnaşyklary putulandyrjak iş öýürleri maslahatlaryny guramagyň möhümdigi aýratyn belenildi. Prezidentleri Uluğ Energetika Senagat Sewda Owy hojalygy we Sewitleýin hyzmataşyk babatda hyzmataşygy munun belägäme giňertmek üçin amatly şertlerini bardygyny nykdadylar. Şununla bağlykda taraplary iş öýür gatnaşyklary munun belägäme höwüslendirmegiň, iki ýurtda öňürleýän önümler bilen özara tanışmagyň, eksport import mümkinçiliklerini öwrenmegiň hemem ykdysady hyzmataşygy ösürmegiň täze görnüşlerini gözlemegiň zerurdygyny aýtdylar. Taraplar senagat we energetika puduklaryny bilelikdäki önümçilikleri guramak hemem Sewda ykdysady gatnaşyklary putulandyrmak meseleleri boýunça netijeli hyzmataşyk etmäge iki taraplaryň meýilleri bildirdiler. Döwletden başlanary ulug ulgamyny hyzmataşygy çuňlaşdyrmagyň halkary sewdasyny ösürmekde düýpli ähmiýetiniň bardygyny tasdiqladylar. Halkara ulug geçirgelerini döretmek boýunça dürli taslamlara özara gatnaşmagyň, ykdysady hyzmataşygy berkitmäge, hemem giňeltmäge, ulug üçinçilik ulgamlaryny ösürmäge hemem iki ýurduň ulug kommunikasiýalarynyň üstü bilen üstsaşyr ýük akymlaryny artdyrmaga, haritlary dünýä bazarlaryna ören gysga hemem netijeli uğur boýunça çykarmagy üçin etmäge ýardam berjekdigi belenildi. Taraplar Türkmenistanyň hemem Qırğız Respublikasynyň ýük taşyjylaryna amatly şertler döretmegi, şol sany özara şertlarda wizalar resmileşdirilmek üçin konsulluk ýygymlarynyň narhlaryny bir meňdeş etmek arkaly döretmegi alalaşdylar. Prezidentler Qırğız Respublikasyna Türkmenistan şipaxana dikeldiş urgamynyň desgatyny we iki ýurtda sewda öýlerini gurmak boýunça maýy goýum taslamalaryny amala aşyrmagyň meseleleriniň üstünde işlemegi iki ýurduň degişli düzümlerini tapşyrmagy karar etdiler. Taraplar ýalňyş energetika pudugyny ýurtlaryň arasyna kooperasiýany güýçlendirmegi alalaşdylar hemem degişli düzümleri Türkmenistanyň TV gazy, elektrik energiýasyny, şeýle hemem suwuklandyrylan gazy Qırğız Respublikasyna iýermek meselesiniň üstünde işlemegi tapşyrdylar. Döwletden başlanary elektrik energetika hemem gaz babatda işgärler taýýarlamak, hünärmenliň hünär derejesini ýokarlandyrmak hemem tejribe aşmak meseleleri boýunça hyzmataşygy güýçlendirmäge taýýardyklaryny beýan etdiler. Prezidentlere adatda naşar ýagdaýlary duýdurmak hemem düzetmek, daşky uşagy goramak, biologiýa köptürligi gorap saklamak, TV serişleri aýogly peýda bolmak hemem howa üýtgemeginiň töwekkilçiliklerini adaltmak boýunça şäherler babatda hyzmataşygy munun belägem ösürmegiň möhümdigini belediler. Döwletden başlanary Türkmenistanyň Qırğız Respublikasyna mineral dökünleri iýermek mümkinçiligine seretdiler. Hemem iki ýurduň owy hojalygy pudugyny uly hyzmataşlyk mümkinçiliginiň bardygyny nykdadylar. Türkmenistan hemem Qırğız Respublikasy iki ýurduň halklarynyň arasyndaky köp asyrlyk dostlugy, duganlyk hemem hyzmataşygy gorap saklamak, hemem putulandyrmak üçin taryhy jogapkärçiligini düşünüp, bilim, medeniýet, sunugat hemem sport babatda iki taraplaryň gatnaşyklary munun belägäme çuňlaşdyrmagy agrarlydygyny tasdiqladylar. Taraplar bilim ulgamyny hyzmataşygy ösürmäge hemem putulandyrmaga gyzyklanma bildirdiler. Taraplaryň degişli döwlet idaralarynyň arasynda bilim baradaky resmi namalary özara ikrar etmek hakyndaky iki taraplaryň resmi nama gol çekmegiň zerurdygyny belediler.
umumy taryhy hem medeni mirasy gorap saklamak hem ilerletmek maksadydan döwletiň başçylary türkmeni Qırğyzy medeni hyzmatdaşyny işeňleşdirmekde tagalary munun belägeme birleşdirmegiň zerurlygyny belediler. Hem özara medeniýet günlerini bilelikdäki sergileri, festivallary hem beýleki medeni şäherlere geçirmegi gollamaga taýýardyklaryny tasdiklaýarlar. Halkara gençligine özara bähwetli hyzmatdaşlyk etmegiň iki ýurduň bähwetlerine laýyk gelýänini ikrar etmek bilen prezidentler köp taraplyny diplomatiýanyň şäherlerine has atnaşykly hyzmatdaşlyk etmegiň zerurlygyny belediler. Hem halkara siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça garaýşlarynyň meňzeşligini tasdikladylar. Türkmenistan hem Qırğyzy Respublikasy agdalary bolup durýan köp urly hem sewet guramalarynyň şäherlerine köp sanly möhüm meseleleri boýunça tagalary utgaşdyrmagyň zerurlygy belenildi. Döwletiň başçylary ähli meseleleri çözmekde, dünýäde durnukly ösüşi üpçün etmekde, howpsuzlyk we durnuklygy putulanmakda, Birleşen Milletler Guramasynyň hem oňy institutlarynyň oruny ýokalandyrmagyň möhümdigini belediler. Taraplar Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünalş diplomatiýa boýunça sewet merkeziniň gepleşikler hem halkary gollawyny çekmek arkaly jedelleri parahatçylykly ýol bilen çözmekde, hem gapma garşylyklary aradan aýyrmakda, mümkinçiligi artırmakda, sewetiň ýurtlaryna ýardam bermek babatda tagalaryny gollaýarlar. Döwletiň başçylary Merkezi Aziýanyň halklarynyň güllä ösmeginiň bähidine sewetde durnuklyk hem howpsuzlyk ýagdaýyny berkitmäge iki tarapyň çalyşýanyny belediler. Taraplary araly halat etmeň halkara gyznatynyň işini Merkezi Aziýanyň ähli ýurtlarynyň bähwetlerini hem isleglerini nazara almak bilen mundan belägeme kämilleşdirmegiň zerurlygyny beýan etdiler. Prezidentler dolu görünüşi sewetleýine hyzmatdaşlygy işeňleşdirmäge mümkinçilik beren. Hem sewetleýine kooperasiýanyň esasyny goýan Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylarynyň konsultativ duşuklary görünüşini ösdürmegiň ileri sürýän ähmiýetini aýratyn belediler. Hem Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylarynyň odaly kabul edilen şöhretleriniň şäherlerine ýakyn wagtda nowatdaky konsultativ duşugy geçirmegiň tarapdardyklaryny aýtdylar. Döwletleriň başçylary 2020-nji ýylda Qırğyzy Respublikasynda 1-nji Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa ykdysady forumuny geçirmegiň ähmiýetini belediler. Forum Merkezi Aziýa döwletleriniň has durnukly ösmegine ýardam berer. Prezidentlary özara hormatlamagyň, ananyşmagyň açyklygyň we özara bähwediň iki taraplyny türkmeni Qırğyz gatnaşyklaryny ösdürmegiň esas goýunçy ýörelgere bolup durýanyny nykdadylar. Hem türkmeni Qırğyz gatnaşyklary üçin däp bolan dogry ananyşmak hem özara düşünmek ýagdaýyna geçen duşugyň netijelerini kanagatlanma bildirdiler. Qırğyzy Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow Qırğyzy wekiliýetine bildirilen mehmanseýerlik, mäherlik we dostlukly kabul edilmegi üçin Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem ähli türkmen halkyna tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Hem Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özü üçin amatly wagtda Qırğyzy Respublikasyna resmi sapar bilen gelmäge çağırdy. Saparyň möhletleri diplomatik ýollary boýunça araşdylar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Qırğyzy Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow Aşgabat şäheri 2021-nji ýylyň 28-nji iýuny. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna bilen gutlalar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälikulewич, siziň dogry münasibetli tüý sürekden gutlawlamy kabul ediň. Siziň başçylygyňyzda Türkmenistan durmuş ykdysady ösüş ýol bilen anamly öňe sewet we halkary işlerine möhüm orun eleýär. Biziň döwletlerimiziň arasynda strategik hyzmatdaşlygy putulanyrmagy günüklerine tagalalaňyda ýokary baha berýär. Bilelikdäki tagalarymyz bilen hemme uğurlarda özara bähwetli Rus türkmen gatnaşyklaryny mundan beläkde ösdürjekdigimizi ananýan. Munyň özi biziň dostlukly halklarymyzyň bähwetlerine laýyk gelýär. Hem Merkezi Aziýada, hem Hazar deňizi sewetine durnuklygy we howpsuzlygy üpçün etmäge günüklenir. Hormatly Gurbanuly Mälikulewich, size tüý sürekden berk jan saglap, bagyt awadançylyk hem üstünlikleri ardy edýän. Hormatly Vladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti.
Butluda şeridiliye, onun Ali Hidrati, Türkmenistan Prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Hormatly Cenab Prezident, sizin doğrunun münasebetli tüy süröktüğünü kutluğulamak hem en qoğu arzulamay qavurdun. Şöyle Türkmenistan qarşılığının 30 yılan beleye. Sizin parasatlı başlanığınızı, yurdunuzu düyüplü özgörtmör geçirmekte, üsü şu avadançılık babatında ulu üstünlükleri qadandı. Xitay tarafı bu üstünlükleri yuqarı baxa veriyor. Häzirki wagtda Türkmen Xitay gatnaşyklary üstünlükli ösürliýär. Siyasat taýdan özara anam netijeli işguli hyzmatdaşlygy hem halkary gurumlaryň şäherlerine ýakyn hyzmatdaşlyk putulandyrylýar. Iki ýurduň halklary özara gollaw ruhuny pandemiýaga garşy birlikde göreş alyp barýar. Dep bolany dostluk putulandyrylýar. Geljek ýylda ýurtlamada diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylyny beler. Xitay Türkmen strategik hyzmatdaşlygyny ösürülmegine uly üns bermek bilen siz bilen birlikde iki ýurduň halklarynyň bähridine döwlet gatnaşyklaryny has ýokary derejäge çykarmak üçin tagalarymyzy birikdirmäge taýýardyryz. Size berk jan saglyk we geljekde de üstünlikleri arzu edýän Xi Jinping Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidrati Türkmenistan Prezidenti Cenab Qurbanoglu Berdimuhamedova. Hormatly Qurbanoglu Merkuliýew. Sizin doğrunun münasebetli tüy süröktüğünü kutluğulamak hem en qoğu arzulamay qavurdun. Türkmenistanyň siyasi we durmuş ykdysady ulgamlarda gadanyn üstünlikleri, Aşgabatyň halkary birleşigindäki belent awraýy, sizin başlygyňyzy köp ýyllyň dowamyna watana gulluk etmeňiň, öňden görjükli hem parasatly siýasatyňyň aýdyň netijeleridir. Sizin başlangyçlaryňyň hem özgörtmeleriňiň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň geljekde de Türkmenistanyň durnukly ösüşine, raýatlaryň awadançylygynyň ýokurlanmagyna hem dünýä derejesinde ýurduňyň ornunyň putulandyrmagyna ýardym etjekdigine ananýan. Qazaqstan size ygtybarly dost hem hyzmatdaş hökmüne garaýar. Hem dostluk, hoşniýetli goňşulyk hem köpürli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň putulandyrmagyny tüy sürökden gyzyklama bilýär. Birlikdäki tagalar netijesinde Qazaq Türkmen strategik hyzmatdaşlygynyň geljekde de ukgunly ösüriljekdigine, biziň dogrylyk halklamyň bähridine putulandyryljakdygyny ananýan. Şuňur hormatlanýan Qurbanogly Merkuliýew. Size berk jan saglyk. Maşgala awadançylygyny hemde jogapkärli döwlet işiňizde Türkmenistanyň awadançylygynyň bähridine üstünlikleri arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle onuň Ali Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Cenab Qurbanogly Berdimuhamedova. Şanly waka. Sizin Ali Hidratyňyň dogry münasebetli size tüy süröktüğünü kutluğulamak hemde en qoğu arzulamay beýan etmek meni ägurt uly kanagatlanma duýgusyny döredýär. Hem bu meniň üçin uly mertebedir. Sizin Ali Hidratyňyň berk jan saglyk hem bagat Türkmenistanyň dostlukly halkyna hemde hökümetine geljekde de üsü şu awadançylyk arzu edýän. Size tüy süröktüğünü hormat goýanyň mardaky ana normalamy qawurdun. Halifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidrati Türkmenistan prezidenti Cenab Qurbanogly Berdimuhamedova. Hormatly Qurbanogly Merkuliýew. Sizi dogry münasebetli tüy sürökden gutlaýan. Size mahsus bolan parasatlyk, strategik derejede pikirlenmek hem ýol başçylyk zehiri köp ýyllyň dowamynda Türkmenistanyň döwletligini putulandyrmak, ykdysady kuwatyny we halkary derejesinde awraýyny belende götürmek ýaly asylly işlere hyzmat edýär. Minsk bilen Aşgabatyň arasynda ýurtlarymyzyň dostlukly halklarynyň bähritlerini dogry laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy ösürmäge taýýardygymyzy tasdiklaýan. Sizin hut özüňiziň tagalalaryňyň iki tarapyny gatnaşyklaryň mundan belägem ösürilmegine, täze birlikdäki meýilnamalaryň hem başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirmegine düýpli etergi berjekdigine ananýan. Hormatly Qurbanogly Merkuliýew, size tüy sürökden berk jan saglyk, bagyt we ähli başlangyçlaryňyň hatyr burmagyny arzu edýän. Hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle onuň Ali Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Cenab Qurbanogly Berdimuhamedova. Dogryň münasebetli size tüy sürökden gutlamak hem en gowy arzulamay beýan etmäge şartdyryn.
Side döwlet başlygyny wezipetinde köp ýyllaryň dowamynda garaşsyz hemde betarap Türkmenistanyň ösürülmegine, Türkmen halkynyň awadançylygynyň ýokulanymagyna, ýurduňyň halkara giňişligindäki orunyň hemem awraýanyň hasamy putulandyrmagyna uly goşant goşýasyňyz. Siziň sebit we ählimumy ähmiýetli başlangyçlaryň en şemetiniň dünýä birleşigi tarapyndan işleňi gollanylýanlygy munyň aýdyň suwutnamasy. Siziň ýygydarly dürüjlükli siýasatynyň netijesinde soňky ýyllarda Aşgabatyň keşfiniň düýüp göterim özgörenligini, hemem häzirki zaman derejede ösýän ýaşamak üçin ören amatly şäheri urlunyny aýratyn bellemek isleýän. Yakında esaslanılmanın 140 yılını verilen bu şehri ukunlu üsyen Garaşlı Türkmenistan'ın aydını nişanı deyip atındırsak yerlikli olur. Soňky ýyllarda biziň halklamyzyň arasynda dostluk, hoşniyetli goňşuluk we özara netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hasam berkidilýär. Özara hormat goýmak hemem dostluk ruhunda netijeli gepleşiklere ýol goýuly. Siziň aly edersiňiz. Men häzir şenle şu ýylyň aprel aýyna bolan yürekdeş hemem açyk söhbetdeşligimizde aýratyn ýakymly duýgu bilen ýatlaýan. Birlikdäki gyzyklanmalarymyz hemem işleňe tagalalarymyň netijesinde üren ýakyn geljekde gadanan alalaşyklarymyzy dogry durmuşa geçirmemizde hemem strategik hyzmatdaşlygymyzy mümkinçiliklerimizi hemem kuwatymyza laýyk derejede has berende çykarjakdygymy ananýan. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewич, sizi durmuşuňyzdaky bu şatlykly hemem ýatdy garjy sene bilen tüýsürek noktaýan. Hemem berkjan saglyk maşgala bagtyny hemde awadançylygy, siziň jogapkärli döwlet işiňizde täze ýeňişler Türkmenistanyň dostluk halkyna bolsa parahaçylyk mundan berekde ösüş we awadançylyk, rowaşlyk arzu edýän. Şuňur hormatly makulana Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň alyhdarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, dogry münasibetli size gutlugulamy we iň gowy arzulamy ýollaýan. Dogunluk Türkmenistanyň gadanýan üstünlikleri, ýurduňyň garaşlygynyň putulandyrylmagy, hemem durmuş ykdysadyň ösüşi siziň alyp barýan maksady ukunly hemem parasatly siýasatyňyzyň aýdyň netijesi. Azerbaýjan Respublikasy dogunluk ýurduňa gadanlaryna tüýsürekden begenýär. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda dostluk we hoşniyetli goňşuluk ýurularyny saklamakda hemde putulandyrmakda siziň bitirýän işleňiz ullar. Biziň soňky ýylda geçiren ýüzbe-ýüz hemde köp taraplaýan derejede wize maslahatlar görnüşine geçiren duşluklamada, pikir alşmalamada, gatnaşyklamada we hyzmatdaşlygymyzyň ýokary derejesiniň mysallardyr. Şu ýylyň ýanwar aýynda Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň hemem Türkmenistanyň hökümetiniň arasynda Hadar deňdindäki dostluk käniniň uglabardyr serişlerini birlikde gözlemek, işläp taýýarlamak hemde özleşdirmek boýunça özara düşmek hakynda ähtnama gol çekilmeginiň biziň halklamyzyň arasynda dostlugyň nowatdaky aýdyň suwutnamasyny kanagatlanma bilen bellemek isleýän. Biziň döwlet gatnaşyklarymyzyň iki taraplaýyn hemem köp taraplaýyn derejedäki hyzmatdaşlygymyzyň geljekde de taryhy kökleri baglanşdyrýan halklamyzyň erk islegine laýyklykda ukunly hemem ýygydarly ösüriljekdigini ananýan. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, bu röwşen günü size berkjan saglyk bagyt hemde ýokary döwlet wezipeňizde Türkmenistanyň dogunluk halkynyň awadançylygyna bähidine üstünlikleri arzu edýän. Hormatly makulana Alham Aliyev, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň alyhdarty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikulewich, dogry münasibetli size tüýsürekden noktaýan. Size berkjan saglyk bagyt awadançylyk hemde dostlukly Türkmenistanyň gülle ösmeginiň bähidine ähli başlangyçlaryňyzda üstünlikleri arzu edýän. Döwlet başlygyny wezipetinde siziň alyp barýan işleňiziň netijesinde Türkmenistan ukunly durmuş ykdysady ösüşiň ýoluny öňe anamly gadam urýar. Halkara giňişligine awraýany putulandyrýar. Täjikistan Türkmenistan bilen özara düşünşmek, ananşmak hemem hormat goýmak ýurulary esasynda dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny geljekde de putulandyrmak hemem şuňlaşdyrmagy ugry denýär. Biziň öňün hemde ýygjam gatnaşyklarymyzyň hemem belelikdäki işlemeden dowam etdirilmeginiň geljekde de halklamyzyň bähidine döwletimiziň netijeli gatnaşyklarynyň ösürilmegine ýardam berjekdigine ananýan.
Hormatlamak bilen Emomali Rahman, Tajikistan Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna dogrunyň münasibetli köp sany gutlaw hatlar hemem telegramlar gelip goşýar. Döwlet we jemgyçilik eşgärleri idaralaryň hemde kärhanalaryň ýolbaşçylary öz gutlawlaryny Türkmenistanyň syýasy we durmuş ykdysady urganmada gadanýan üstünliklerini paýtagtymyzda Aşgabatyň halkara birleşigine näki uly awry döwlet başlamadan jogapkärlik wezipetine köp ýyllyň dowamyna watanymyza gulluk etmeginiň öňden görjeklik hemem parasatly syýasatynyň netijesi bolup durýanyny nytaýarlar. Hatlary iwerenler hormatly prezident we dogrunyň bilen tüýsürekden hemem meherli otlap berkjan saglyk uzak ömür türkmen halkynyň bagtyýarlygyny hemem awadançylygyna bähbidine öňde bolany ähli meýilnamalar hemem maksatnamalary munun bilen üstünlikli durmuşa geçirmekde tükönükde de güýç gaýrat ardy gödýärer. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we dogrunyň münasibetli Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Bogtady. Döwlet başlamagy Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalarynyň adyndan Babay fotody. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we şanly tene münasibetli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatmarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýazow, Gylyjew, Mehmet we Meredow, Müşşikow, Uradiyeliýew, Öwözow meherli hemem tüýsürekden gutladylar. Milli Dermada Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri iň gowy arzuwlaryny iwerdiler. Döwlet başlamagy dogrunyň münasibeti Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkhan welaýatynyň häkimi Atahaliýew, Daşol welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Liwat welaýatynyň häkimi Amanyliýew, Mary welaýatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew tüýsürekden gutladylar. Hormatly prezident we ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarının ýolbaşçylary tüýsürekden gutlawlaryny ýordular. Milli Dermada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna saýlawlary we taratarşylar geçirmek barada Merkel toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Terekçiler Partiýasynyň Merkel Geňeşiniň başlygy, Arar Partiýanyň Merkel Geňeşiniň başlygy, Kärdeşler arkaçlyklarynyň Milli Merkediň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň Merkel Geňeşiniň başlygy, Magtymlada näki ýaşar bolmasynyň Merkel Geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň Ansanperwer Birleşiginiň prezidentiniň ornatmary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna näki howannarlyga meýtäşaglary himayet bermek boýunça Hayır Sahawat Ganatynyň ýerine ýetirýän direktory, Parahaçylyk Ganatynyň müdiriýetiniň başlygy hemem beýlekler gutlaw hatlaryny iwerdiler. Şan şöhrada we senýän Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagy watan ýylynyň gallar mewsumynda Balkan welaýatynyň Esenogly trabynyň, Daşol welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy trabynyň Merdana gallaçlary şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip, ajaýyp zähmet ýeňişini gadanlar. Ustad gallaçylaryň gadanyny bu zähmet ýeňişi berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwletimizde owy hojurlyk toplumyna durmuşa geçirilýän egurt uly özgertmeleň aýdyň netijesidir. Arkada prezident bilen ýurdumyň owy hojurlyk işgärleriniň öňünde goýan anyk wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmegi maksat edilip ekin dolanşygyna girdilen mes toprakly ýerlerden bereketli hasyl öňürme uruny gaýraty zähmet çeken Balkan welaýatynyň Esenogly trabynyň kärenişleri ajaýyp zähmet üstünligine eýe boldular. Häzirki zaman dünýäsiniň iň bir kuwatly sehnikarynyň hememi ýeri işläp bejerýän kemili enjamlarynyň şeýle hemme ýokary hasyl öňürmekde almanyň soňky gadananlarynyň pudowy işiň ornaşdyrmagy tutuş ýurdumyzda bolşýar bugün Esenogly trabyna öz oňy netijesini bolluk bilen eşilýär. Ýere ýerleriniň zerur bolan kemil sehnikalar ýokary hili mineral dökünleri bol suw bilen döwletimiz tarapyndan ýeterlik meşgurde ýeňillikle üçinedilmegi netijesinde etrabyň gallaçlary azyklyk buğdaýyň bitkinlik hasylyny ösürip ýetişdirmek hemem ony öz watyny isrepsiz ýanamagyny hötdetini öňeller. Kemil gallar uju kombaynlar mewsumyň bütün dowamyny bökdönşe işediler. Ähli zerurluklar bilen bir kemsi üçinedilip dürdülen sehnikadaýdan hyzmat edýän şoferler bolsa, olaga gatnaşýan sehnikadan bökdönşe hereket etmeklerine gadanmagy başardylar. Hasyl saatlaryny günlük taýýarlany azyklyk ak buğdaýlarynyň gally gawruş bölümlerine bökdönşe daşyrmagy, oňy hiliniň ähli tarapaýyny enjamlaşdyrylany barly hanlarda gözden geçirilmegi, ykjam hemem talaba laýyk ýoly goýuldy. Ýaşul nesliň jemgyçilik guramalynyň wekilleriniň medeniýet işgärleri bilen birlikde gallaçylaryň arasynda bolup, olaň armasyny getirmekleri, sunuw saatlarynyň hormatly prezident bilen ýurt bählikde beýik tutumlaryny wasp edýän joşgyny aýdym saatlar bilen ruhy lezzet paýlamaklary gyzygalaňly mewsumda ýygydarly häýaty eýe boldy.
Döwletimizde taşyrylan galla hatırlyşyny kärneşler bilen hataplaşyklaryny öz wagtyna geçirmegi gallaşlary hasamy beren tepkileri ruhlandyrdy. Gahramanlar kıdamyda kalplary alkışlaryny ulu hatırly satlary şu günlere geýjegin ýylyň dowamyna meydanlardaky gallaňy soňky dänesine şenli ýygna barma urny hasamy gaýratly zähmet çekerler. Daşoğlu vilayatynyň Saparmara Türkmenbaşy trabynyň daýhan birleşikleri şu ýyly buğday ýöre mewsimining öň hatarlaryna bolmak başardylar. Şu ýyly trabyny zähmet söýür gallaşary ikişe geçirilen ýerlerde buğdaýyň bol hasaryny kemale ýetirdiler. Ýylyň dowamyna çekilen agdybelikler zähmet özi munasip meýwetini berdi. Muňa da trabyny ýere-ýerleriniň birleşen tagalatynyň netijesi. Trabyň gallaşary buğday ekilen meýdanlarda agy kinlere agrosenikanyň kadararyna aýrykda ýokur hilli ýydyk edip, goşgursyk ak buğdaýyň bereketli hasaryny ýetişdirip, ýyllyk boşnamany has artygy bilen berja etdiler. Trabyň daýhan birleşiklerini ýylyň bütün dowamyna agy kinlere agrosenik talaplara laýyk derejede ýydyk edildi. Şu günlere gallaçy ýere-ýerleri köp zähmet siňdirilip kemale ýetirilen hasly ýetkisiz ýygna barmak hem ýyly has ýokur netijeli bermegi öz öňlerini baş maksat edip goýdular. Bu ähli halk alkynşyna daxil bolmak höwesi hem hujugy her bir adamy gurşabarly. Sevgili hyzmatyny iş ýüzüne gurulmagy sürüjler üçin oňoýly şertlerine döredilmegi, hormatly prezident bilen döwlet adam üçin diýen hemeşelik ýolgysynyň barhary waşanýanyna şaýatlygy diýip Günörtü hareketmet portatlaryna gurulýan aýdym sady çykyşlar gallaçy bagdaýhanlaryň uruk mewsumine gatnaşýanyň ruhy bilenligini has hem berende oturýar. Ýere-ýerler bilen hataplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi mewsumiň hormatly prezident bilen taşryklaryna laýyk derejede geçirilýän şaýatlygy diýip Galar onuň dowam edýän häzir günlerinde uruk geçirilen ýerlerde samany ýygnamak, sürme işlerini geçirmek işleriniň hem utgaşykly dowam edýänini bellemek möhümdir. Etrabyň hasly satlary bagtýarlyk döwrüne peşgeş beren hormatly prezident bilen tüý sürekden alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Meredow iş sapary bilen Aşgabatda gelen Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň Türkiýe geňeşiniň baş sekretary Amreýew bilen duşdy. Duşuň barşyna taraplar Türkmenistanyň Türkiýe geňeşi bilen özara gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýynyň derejesini hem geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Mälum bolýarly şu ýylyň mart aýynyň soňuny Türkiýe geňeşiniň resmi däl sammitine gatnaşmak bilen arkada prezidentimiz global we gün tertibiniň möhüm wezipelerini çözmek bilen baglykda geňeşiň maksatlarynyň ähmiýetini nagtady. Duşukda geňeş tarapyndan gurulýan ýokary derejeli şäherlere döwlet başçylarynyň ýygyderli gatnaşmagy Türkmenistanyň Türkiýe geňeşiniň işine jogapkärlik çemeleşýändigini şaýatlyk edýändigi ma'lum edildi. Duşukda Türkmenistanyň Türkiýe geňeşiniň çäklerini hyzmatdaşlygy ösdürmek, hususan Tewitde hemde onuň daşyna durnuklygy, howpsuzlygy, şolsany energiýa we ekologiýa howpsuzlygy berkitmek ugruna çykşy edýändigini aýtdy. Mundan başga-da Duşukda Türkmenistanyň Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine ýürüýte derejede goşulmagynyň mümkinçiliklerini teredildi. Paýtagtymyzda sanly ulgam arkaly muqaddet garaşdyrlamyzyň şanly 30 ýyllygy hemde Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watany ýyly münasibetli. Halkara hyzmatdaşlygynyň hemde terekeçiligiň ösüşine senagatçylar we terekeçiler birleşmesiniň oruna atly halkara maslahat geçirildi. Onu aralyp maslahatlaşylan meseleler binagerlik we şäher guruluşy, ula ogurlaryny ösürmegiň geljegine bagşlandy. Maslahatyň başynda bolan çykyşlarda häzirki zaman tehnologiýalarynyň esasyny we dünýäň tejribesiniň hasaba alınmagyna, milli ykdysadyýety ösürmegiň strategiyasy, hususy pudaň oruny güýçlendirmek, orta möhletleýin we uzak möhletleýin geljegi üçin meýilnamalary bagşlanan çykyşlar ýaýwanlandy. Halkara maslahata gatnaşyjylar Türkmenistanyň hususy ulgamyň ösüşine arkada prezidentimiň durmuşa geçirgen işlerini aýratyn ähmiýet berdiler hemde şeýle ähmiýetli döwletli tutumlaryny hormatly prezidentimide iş rowaçlyklaryny arzu etdiler. Ýa-ni ýa-ni hormatly prezident bilen ýurdumdan Liverpool aýatyna iş sapary bilen baryp, ajaýyp desgalardyra binalary açyp bermekleri, welaýatda medeniýet hepdeliginiň üstünlikli tamamlanmagy, Gahramanlar kıdamydan tağlarları bilen Farbe etrabyna çağlar deň jaş merkeziniň açylyp ulanmagy berilmegi. Şerekeme welaýatyň etrapdary şäher hassahanalarynyn çağlar bölümlerini tiz kömek awtologlaryny goşurmaklygy. Welaýatyň gallaçy bagdaýhanlarynyň döwleti buğdoý hasalyny taşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamasyny artygy bilen berja etmekleri münasibetli. Hormatly prezident bilen Ak Pataty bilen açylyp ulanmagy berilen Türkmeniň Ak Uý binasynda hoşallyk maslahaty geçirildi. Arkada prezidentimizin şu ýylyň 23-nji iýunyny Liverpool vilayatyna iş sapary bilen bolup, bir neçe möhüm ähmiýetli desgalardyr binalan
ýagny Kerki şäherine Kerki halkara howa menziliniň şeýle hem Türkmenabad şäherine 3000 orunlyk türkmeniň Agoý binasynyň açylyş dawralaryna gatnaşmaklygy hemde olaň işlerine akpata bermekligi vilayatyň bagtyar ýaşaýjylarynyň başlaryny göýge ýetirdi. Beşanly wakalar şeýle hem gahrman arkadagymyň sahabaty bilen vilayatyň fara etrawyna 1,5 hektar ýerde yerleşýän çağlyň oýnamaklary, wagtyny hoş hem şadiýan geçirmekleri, din jalmaklary üçin ähli şertler döredilen merjen däneleri çağlar din jalş merkeziniň açylyp ulanmagy berilmegi. Vilayatyň dähme söýür Garlaçy Babaday hanlarynyň Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň toýlanylýan Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watany ýylyna döwlete buğdoy hasylyny taşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny artygy bilen berja etmekleri hemde vilayatda medeniýet hepdelanyň ýokary ruh elentligi çoňurmany mazmuny betlenip geçmekligi münasibetli. Liwap vilayatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde arkada prezidentimiň ak pataty bilen açylyp ulanmagy berilen Türkmeniň Agoý binasyna vilayat we etraf häkimliklarynyň ýol başçylarynyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň, ýaşul netlen hemde jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň, medeniýet we sunady işgärleriniň dörlük ýerde dähme çekýän bagtyar raýatlarymyzyň gatnaşmaklaryna hoşallyk maslahaty geçirildi. Arkada prezidentimizde bolan çoňur söýge hemde bu ýsonja betlenip geçen maslahatda vilayatda medeniýet hepdelanyň ýokary ruh elentligi betlenip geçýän günlerini gahrman arkadagymyň bu sebitde iş taparyna bolup, sebitin ýaşaýjylary, şeýle hem ykdysadyýetimiz üçin aýratyn ähmiýete eýe bolan Kerki halkara howa menziliniň Türkmenabad şäherine beýik ýeňişlerimiziň boşlukçysy, medeniýet we sunady işgärleriniň şowkuny bayramçylyk çykyşlarynyň ýaýwanlandyryljak, tutumly toýlarymyzyň toýlanjak ýeri, töwerege nur çaýyp duran Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş dawralaryna gatnaşyp, bu möhüm ähmiýetli desgalan işlerine akpata bermekligi, şeýle hem vilayat saglyk goraýş müdirligine degişli etrap we şäher hassahanalarynyn çağlar bölümlerini Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mertez çağalan haýyr sahabat gaznasyndan tiz kömek awtologlaryny peşkeş bermekligi vilayatymyzyň ýaşaýjylarynyň ruhy dünýäsini hasam galkyndyryp, arkada prezidentimizde bolan söýgüsini goşalandyrdy. Hormatly prezidentimiziň taýsir taýlasy bilen fara etrawyna merjen däneleri çağlar din jalş merkeziniň açylyp ulanmagy berilmegi. Şeýle hem vilayatyň dähme söýür Babaday hanlarynyň döwlete buğdoy hasylyny taşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny artygy bilen berja etmekleri, diýärimizde toýlan goşulanyp gelýändiginiň bu ýsonçly suwutnamasyny öwrüldi diýip maslahatda çykyş edenlerini ýytap berlediler. Kerki halkara howa menziliniň ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň ýolagçy gatnatmak, şeýle hem ýük taşymak boýunça mümkinçiliklerini hasam artdyrar. Munyň öňde ykdysadyýetimiziň, şonuň bilen birlikde de halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokarylanmagyna ýardam eder diýip çykyşlarda bu ýsonç we hoşallyk bilen belenli. Arkada prezidentimiziň adyny aýdylýan, kalplerden çykýan alkyş sözlerini öýde çynarýan bu ýsonçly we joşgunly çykyşlarda kerem keramat hataplanýan Türkmeniň Agoý binasynyň beýik ýeňişlerinde buýuşlaýan dawraly toýlan hemde bayramçylyk çäreleriniň geçirilýän ýerine uruljekdigini aýdyp, Türkmenabad şäheriniň binagerlik keşfine aýratyn bedeg berjekdigini bu ýsonç bilen buýuşladylar. Çoňurmany mazmuny ýokary watançylyk duýgularyny betlenip geçen maslahatda çykyş eden howa menziliniň saglyk goraýyş medeniýet owa hojalygy işgärlerim bulgamlara goýýan beren sarpasy bu pudoklaň ösmekligi üçin döredip bergen giň şertler üçin arkada prezidentimizde tüýtürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Maslahatda vilayatyň taryhyny altyn harplar bilen ýazyljak taryhy we şanly wakalar üçin mehriban arkadagymyda oň gatnaşyjylaryň ýürek buýsonçlaryny özüne jemlegen ýüzlenme kabul edildi. Ýokary ruh elentligi betlenen hoşallyk maslahatynyň dowamy vilayatyň sungy saatlarynyň taýýarlan şowkuny konserti bilen otuşdy. Vilayat medeniýet müdirliginiň hemde Seýidnazar Seýdadynaky döwlet sahly drama teatrynyň Türkmeniň Agoýynyň mukaddesligi, agdabirligi, döwletli döwrany özüne jemleýän keremli bina hökmüne milletiň kalbyny orun alan Agoý baradaky edebi saatla çykyşy Türkmeniň Agoý binasynyň ajaýyp keşfi bilen saatlaşyp, Türkmen dünýäsiniň mukaddesliklerini emele getirmegi, bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlarymyz tarapyndan gyzgyn garşylandy. Dawraly konsertiň dowamy bagşy taýdanlyň usat aýdymçylaryň çykyşlary bilen utgaşyp getdi. Tanymal sunody saatlarynyň milli tanslar bilen utgaşan, arkada prezidentimizden başda durmagyna ýetilýän belen sepbitler barada şyryny wazy aýdymlary belentden ýanglandy.
Mehriban arkadamyda hoşarlyk duýgularyndan dören ajaýyp aýdymlar Gahrman arkadamyzyň öz halkymyza, onuň gadymiyetiň çuňluklaryndan gaýdýan milli mirasyna goýgan beren sarpasynyň önümi bolan türkmeniň Agoý binasynyň ajaýyp keşi bilen utgaşyp ýatdan çykmajak pursatlary peşkeş berdi. Dabaraly konsertiň dowamynda tans we folklor dörejilik toparlarynyň şowhuny çykyşlaryna milli ýörelgelerimiz bilen häzirki zaman tunugatynyň berentlikleri bilen utgaşmagy dabara aýratyn gözellik çaýyp Bagtyar raýatlarymyzyň kalbyna aýratyn rewüş çaýdy. Welaýatyň Bagtyar ýaşaýjylarynyň ýürek buýsanjynyň beýanyny urulan dabaraly konsertde gatnaşyjylar onuň bütün dowamyna mehriban arkadagymyza hoşarlyk we alkyş sözlerini beýan etdiler. Alkyş dili arkada, şöhrat dili arkada, bir zamanam üçin sağol edin arkada. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň muratyna we paýtaht maşgabatda 28-nji iýunda saat 20-den 29-nji iýunda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balykan vilayatyna az bulut howa bolup, günortaga nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 27-30 gradus maýl gündizine 39-44 gradus kenar etraparyna 35-40 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna az bulut howa bolup, Demiraltyk günortadan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 23-28 gradus maýl gündizine 37-42 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa bolup, Demiraltyk nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündizine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa bolup, Demiraltyk nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 20-26 gradus maýl gündizine 36-41 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna ütkapýan mutgap Demiraltyk nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 20-26 gradus maýl gündizine 37-42 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda az bulut howa bolup, Demiraltyk nordan teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 26-28 gradus maýl gündizine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumda önce iýun aýynyň 29-na magnit hadisasynyň durnukly ýadyda saklanmagy başlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň hadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän uňaýsyl täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ötümi spasynda howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasaly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşar, bu düzgünleri berip berjäň ýa-da ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlar ýapaşyny jemleýär. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda üsşüräýär. Ähli işleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.